Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we nähwan tomoşaçylary. Bugün görüşüňiz ýaly durmuş turalyga tatly gepleşigimiziň käde sany ýene-de siziň bilen. Durmuş turalyga tatly gepleşigimiziň bu gezekki sany, ýagny bayramçylyk sanyny elbetde Türkmenistanyň ahat galanan artisti Dursun Jemal Gadakowy bilen gepleşigimizde mihman. Dursun Jemal Halipa bilen gepleşigimizde çaqlygymyzy kabul edip bayramçylyk sanyna geleniňiz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Gepleşigimiziň başyna bayramçylyk bilen sizi gutlaýar. Goý owadyňyz biziň bayramlarymyzda elbetde aýdymçylar berur hökman. Owadyňyz mundan beýlägen belentlere ýanglansyn. Likvene cennet hormat edip öz gepleşiňizde çağıryňyz üçin minnetdarlyk bildirýän. Şu ajaýyp fursatda da bütün türkmen halkymyzy kahraman hem mehriban arka dağlı terdarmyzy şanly garaşdyrlygymyň 32 ýyllyk toýu bilen titrewmen gutlaýan. Şu ajaýyp zamanamyzda toýlaşýar. Bu toýlara da her bir medeniýet hizmet işgärleri özüniň ajaýyp sowgatlary, munafik sowgatlary bilen barýarlar. Täze aýdymlar, täze taarlar. Menimçe siziň gepleşiňizde özümiň bir näçe aýdymlarym bilen geldim. Bilen gepleşigimizde owadan aýdymlaryňyzy ýerine ýetirip berersiňiz. Başytdyna entek efire gitmedik aýdymlarym var, ýetik bolsa. Ýaýlyma goý bermedik aýdymlaryňyzam onu bilen gepleşigimizde ilki bilen dinleýijilerinize ýetirýäňiz. Hawa. Köp sag bolun Halipa. Inni ähli tomoşaçylary, ýagny siziň dinleýijilerinizi gyzyklandyrýan soraglar biz taýýarladyk elbetde. İlk bilen her bir tomoşaçy, her bir dinleýiji özüniň söýüp dinleýän aýdymçysynyň nerede, näçinji ýylda dogulany maşgala ýagdaý gyzykly bolup durýar. Eger mümkin bolsa bilen gepleşigimizi bilen ýetirseňiz. Men Daşoğlu vilayatynyň Boldum Taýy etrawynyň amdiriýa geňeşligine aýneden boldum 1980-nji ýylda. Oşal ýerde orta mektebiň gapdalynan taatçylyk mektebim tamamladym. Taatçylyk mektebi haýsy sal guralyny öwrenip halipalardan tälim aldym. Ol ýerde maňa halipalyk eden muallimler Hudaý berdi bayram, meni gyzykdy. Arad geldi, öwredi. Şu halipalarymdan men bu tar çalmanyň ince tiltimlerini öwrendim. Ondan başga da bir näçe halk aýdymlary öwrendim. Soňra orta mektebi tamamlandan soň Boldum Taýy etrawyna belli destançy bagşy Durdubaý Gurbanow Türkmenistanyň atgadan bagşy. Oşoň ýerinden tälim almaga başladym. Halipamdan bir näçe destan öwrendim. Bir näçe halk aýdymlaryň ince tiltimlerini öwrendim. Ondan soňra da şol türkmeniň altyn asr bähleşiginiň çäklerini geçirilýän ýanglan ýarym telewähleşigine gatnaşmak barty. Niýetleri o da 1996-njy ýylda. 96-njy ýylda. Destançy wagtlaryň arasynda geçirilen bähleşikde ýeňji bolup bilmedim. Soň ýykylan göreşden doýma diýilýär täzeden finansyp 1998-nji ýylda ýene de şol destançylaryň arasynda altyn asr bähleşigi geçirildi. Onda da ýeňji bolmak bagty maňa niýet beretdi. Şondan taňam 2000-nji ýylda Türkmeniň altyn asr bähleşiginiň çäklerine geçirilen ýanglan ýarym telewähleşigi estrada bagşylaryň arasynda geçirildi. Şol bähleşige gatnaşyp ýeňji bolmak bagty maňa niýet beretdi edil. Şol 2000-nji ýylda da Maýakly wadyn Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna talip boldum. Talip bolmak bagty niýet beretdi. Inni Halipa siziň sözüňiziň başynda bir näçe halipalarymyň halipalyk etmeginde saat çalmany öwrendim, destan aýtmany öwrendim diýdiňiz. Ýöne maşgalaňyzdan aýal maşgala o döwürler biraz kynrak görýärler-de sahna çykyp aýdym aýtmany bolýan. Kyn görmedilermi öýüňizdekiler? Biz öýümizde iki oglan, iki gyz, ýa-da men. Ejem aýdym aýtýan ekeni. Ýaş wagty. Ejem şol durmuşa çykandan soň aýdym aýdyp bilmändir. Ondan öýde şol uly çağam bolsa, olan bir bagşy bolsa diýip arzu edipdir. Ejemiň ihlaky bilen men şu derejelere ýetdim. İlk bilen aşar ejemiň hudulerini dinläp, ejemiň aýdýan hudulerini dinläp, menimçe ejem ýaly bir kesim owadan ola aýtady. Ejem ýaly bir aýdyp bilek edim diýip arzu edip taatçylyk mektebine okuýarlar. Taatçylyk mektebine okuw bardym. Soňam Maýakly wadyn Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna ihlasym meni
şol ýere talip bolmaga getdik. Öýde iň uly men diýdiňiz. Sizden kiçilerem aýdym aýtýarlarmy? Yo menden kiçiler aýdym aýdanyp men. Diýmek onda sizin bugün ähli dinleýijiler gazanyp Türkmenistanyň at gazanan artisti boldyňyz. Onu ýakynlaryňyz diýsen buýsanýanlarlar daşyňyzdan. Derejelere özüm yetmedim. Ejemjanyň ihlasy bilen ýyl günümizin kömegi bilen halipalarymyzyň kömegi bilen meni şu derejelere yetmegime uly ýardam etdiler. Şu ajaýyp ýurdumyzyň mehriban hem gahrman arka dagly zamanamyzyň, arka dagly perdarly zamanamyzyň wagty bolýanlygyma gaty buýsanýan şu watanymyzyň ötüşini, ýurdumyzyň ötüşini wagt edip öz aýdymlaryma teňdirip onuň ýyl halk bilen deň bile paýlaşyp bilýänimde men gaty buýsanýan. Köp sağ olun Halipa. Inni Halipaňyzdan ilkinji öwrenen destanyňyz ýadyňyza düşýärmi? Hawa ilkinji öwrenen destanym Hyrlykka hemra destany. Özüňiz şonu isläp, howes edip destan öwrendiňizmi? Birinji aýdym bilen näle? Ýa-da Halipalaňyz gelseň şo destany has bolay diýdilermi? 98-nji ýylda ýanglanýanyma çykanymda bir ýaşly Fettaraga diýen adam meni özüniň toýuna aýtdyrmak üçin ýa-da bardy. Menem baranna destan bilemokda. Destan bilýärmi diýip sorady. Ýok, bilemok diýdim. Şu destany bir aýyň içinde öwrenip maňa şol Hyrlykka hemra destany öňünden şu destany öwrenmesen bolmaýar. Men ağını garyndaşlarıma sen aýtdyrjak diýip wada etdim diýip soň kömegi bilen şol diýen soň öwrenip başladyňyz destany. Destany öwrenip soň şu destany öwrenmek howeti mende hatam hawa. Artık başlady soň görogly şadetlanyň göroglynyň öýlensini öwrendim. Destançy bagyş hökmünde näçe tane destan bilýäňiz? 3 destan bilýän. 3 destan bilýän. Tugalama iň halaýan destanyňyz? Iň halaýan destan şu göroglynyň öýlensi. Näçe? Oň içinde aýdylýan sözlerim, halka getirilýän sözlerim, terbiýetçilik ähmiýetim güýçli, içinde aýdymlarym bir, kıssalaram bir halka ýüregiňe ýetip dur, aýdymlarym depkilli, şoň üçin şol destany görýän. Dutar Taýt Gurany çalmany öwrendim diýdiňiz. Hawa. Taýtçylyk mektebinde başga taýt guralarym çalyp bilýäňizmi? Ýok, başga taýt çalyp bilýäňler. Bale, talip döwrüňizde siz teatr sahnasyna da çykyş edip başladyňyz. Hawa, talip döwrümne birinji ýyl talip döwrüm meni halipalar bar tejribelik işini mahdumladyňlar Milli Halk Drama Teatryna geçerdiň diýip şoňa ýolladylar. Menem birinji ýyl talip bagtym şol tejribelik işimi mahdumladyňlar Milli Halk Drama Teatryna baryp şo ýerde geçdim. O ýerde de maňa bir näçe halipa artistler sahna çykyp kesip göretmegime uly ýardam berdiler. Özüňize garaňky bolmadymy sizinle ýaňy bir destançy bagşy? Destan aýdymsyň, men nähatam şol aýdýan destanlarymy jallandyryp halka getirmek ünämi göredi. Şol sebäpdenem şol sahna çykmagam arzu edýärdim. Rejissor Aynalar Batyrowyň kömegi bilen görogly şadestanynyň harman däli eterini goýdy şol teatrda. Şol harman däli meni gödegine tutup Aynalar Batyr harman däl keşfini canlandyrmaga çağırdy. Onda siz destançy bagşy hökmünde harman däliň keşfiken kyn düşmändir, ha? Hawa. Gaty bir kyn düşmedi. Eýem şol harman däliňiň keşfi gödegimde canlanýar da ýoň destan aýdyp göremden soň aljyradyňyz ýaly bir edermen, güýçli, gaýratly. Denanyň keşfini ýerine ýetirdiler. Ruhy bilen göreşde ýykan. Pelwan gyýlaryň biri bolanma. Sahnada keşf jallandyrmagyň iň kynçylyk ýeri siz üçin. Ýani destanam ýerine ýetirdiňiz, ýani diýişiňde harman däli güýçli denanyň keşfini destan bilen bilelikde ýerine ýetirmeler. Size kyn ýeri barmy sahnada keşfi jallandyrmak? Elbetde başta kyn boldy. Tamam, şo rejissörlerimiz düşündirýär, edil şol keşfiň içine girmeli. Aýdýan sözleriňem ýüregiňden çykmaly. Şol sözleriň halka ýetmese sen halk inandyryp bilen diýär. Rejissör, rejissörlerimiz Sizin
öz häsiýetiňiz harmandalyk häsiýetine gawat gelýärmi? Durmuşda häsiýetiňiz. Men bilemok. Bileňizde rejissör näme üçin size harmandalyk keşfini berip meňdedip diýdim Maňa aýtýarlar, siz sahnada başga adam, durmuşda başga adam diýerler. Diýmek onda meňde şeýle. Belki güýçli denan bolmaň haýwatly däliýek bolýaňyzda. Has Petraka. Köp sağ olun. Bizim bilişimize göre siz öz ýan ýollaşyňyzda da sahnada, teatrda tanış bolupsyňyz, ha? Eger mümkin bolsa, sır bolmasa aýdyp beräýin ona. Hawa, Kämillik Sapagy diýen oýuny oýuldy Daşoğluň Andali Fatymlaky Döwlet Al Drama Teatrynda da onda da öz ýollaşym bilen bile söýüşip oýnamak. O da aktör. Hawa, entek men durmuşa çykmadyk diýil, ol öýlenmedik oglan. Bul oýunla ikimiz söýüşip oýnaýar, soňam söýgimiz içine öwürilip özümizden bilmän galyp. Hawa, söýgimiz içine öwürilip Durmuş kurduňyz. Şol ýollaşym bilen bile durmuş kurmak bagtyny ýetdiretdi. Näçe perdendiňiz bar Halipa? 5 tam perdendim bar. İki oglum, 3 gyzym bar. Ol oglumam akordeon targyrolny çalýar. Gyzlaryňyzdan özüňiz ýaly aýdymçy bolmaklaryny berseňizmi? Men körpe gyzym, ady Balpayat. Balpayat? Hawa, özüm şol Balpayat aýdymyny gowy görüp körpe gyzyma Balpayat adyny takdyk. Şol gyzym netip bolsa aýdymçy bolar diýen tamam bar. Häzirden kyn aýdymlar aýtýar, şeýle aýdymlar aýtýar. Hawa. Netip bolsa onam özümiz ýaly ilimde, günümde bir gerekli ýaşlaryň biri ýetişdiren. Çok sağ olun. Gyzyňyza da Balpayatçana da sunugat älemini üstünlük arzu edýär. Indi eger mümkin bolsa, siziň bir ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzyň biri, elbetde ony ähli dinleýijiler bilýär, durnalar aýdymy. Durnalar aýdymyndan birinji siziň ýerine ýetirýän aýdymyňyzda men gowurýan aýdymlaryň biri bar. Gawanjykmy? Çyndan gawan. Gawan maýdymy. Gawan. Gawan maýdymy. Şol aýdymyň sadyny sözün kim ýazdy? Men ýa-ni Kämillik Sapagy oýuny diýdim. Şol Kämillik Sapagy oýuny ýazan adam Gaýyp Jumaýew. Şol Daşoğlu welaýetinde şol oýuny goýdy. Şonda maňa bir näçe aýdym ýazyp berdi. Ondan soňam aradan bir näçe wagt geçdi. Ýene Daşoğlu welaýetine baryp biziň bilen bile bir ýyl töweregi biziň ýanymyzda bolup özüniň söýgü aýdymlaryny maňa sowgat etdi. Saňa şol aýdymy ýazdym. Turnalar aýdymy, gawan aýdymy, gözleriň garaşýan. Şolar ýaly söýgü aýdymlaryny maňa sowgat berdi. Menem özümçe olary özüm heň tapyp öz sadanlarymyz bilen Kaka geldi, Kazakov sağlarını işlem. Yerine yetirip? Heňinem özüm şeýle tapýan, ýollaşym, öz maşgalamyz bilen maslahatlaşyp, öz aramyzda aýdyp görýär, soň halipalara diňletýär. Ondan halipalara makullasa, ýazgy edip halka ýetirýär. Çok sağ olun. Onu gepleşigimiziň şu ýerinde şol aýdymy ýerine ýetirip beräň mümkin bar. Yelgehe eyle çıktam, gümüşe gülden bağlanma. Gülün coşup gülüyüp baktam, gülüp gülden bağlanma. Gülün coşup gülüyüp baktam, gülüp gülden bağlanma. Gözüm
Halipa özüňiziň has gowurýanyňyz. Aydımlarımın içinde gowurýan aydımlarımın biri eni hakkında öz aydımım näle? Öňden başlaryň aýdyp gelýän aydymlary, halifalaryň aýdyp gelýän aydymlary eni hakkyndaky aydymy öz ýüregime has ýakyn görýän. Maňlaýyňa bargatyn sen garrama ejejan, dünýe dursun duratyl sen garrama ejejan. Bettir bağlaňar rany, bettir dağlaňar rany, garra takbil garraly sen garrama ejejan, ejejan canenim sen garrama ejejan, ejejan can kebem hiç garrama ejejan. Mehriban enelerimizin hiç kaçan güler yüz olmasın, çağları sağ olsun, belin başlar aman olsun, yaşasın enelerimiz, urak yaşasın Allah'can. Köp sağ olun Halipa, ol aydym menem gowurýan. Diýmek onna şol aydym siziň has ýüregiňizde ýakyn aydymlaryň içinde birinji ýerde dur, şeýlemi? Köp sağ olun. Indi teatrda ýa-ni bir sahnada keşip çağlanyrdyk. Onna da şol söýgü keşip çağlanyryp, o da çyna ýalyp durmuş gurduk diýdiňiz. Sahnalarda aydym aýtýaňyz gawanjanlyk duýgusy oýarýarmy ýollaşyňyzda? Şol Şahir Gaýp Jumaýew biz bilen bile ýaşandan soň gördi şol atlary. Şeýle bir näme pursat boldy, şol aýdymyz teleýaýlymda gidip durkan. Hem aýdymlaram biziň öz durmuşymyzdan. Şol neje bolýar? Dinleýijileriniň biri, aýdymçylar öz durmuşyndan alınýar diýär däwelin. Şeýle bir pursat boldy, şonu diýipdiler. Dursun Cemal Gadakow şol aýdymy öz ýollaşyna aýtdym ka diýip. Aslynda şeýlem şol. Aslynda şeýle. Şo biziň bilen bile ýaşandan soň on gawanjanlygyny görýärdi. Şol aýdymy maňa berýär. Şunu aýt belki köşeşer diýip bar. Köşeşdimi onda? Brat köşeşdi ha? Ay köşeşbete bolany. Aýdym aýtmaly. O da sılgada adam teken ha. Bir-birimiz bilen düşünüş ýaşamatak bolanyk. Ýa-ni çağalarymyz bar. Maşgalaňyza ardy berlik dileýär. Öýüňizde jedel bolýarmy Halipa? Maşgalaňyzda. Bolýar jedel. Bolsa da şu aýdymyň üstünde kän jedel bolýar. Aýdymyň üstünde. Durnalar aýdym çykanna. Ýaýla hudusuna meňdeş diýdi ýollaşym. Şoňa meňdeş muny aýtmady diýdi. Ama ýok, oňa meňden ok, bul men başga çarak edip aýtjak diýip. Ýanky durnalar aýdymyňam taadym dutardy. Çalan Mehmet öz kardeşimiz Mehmet Nurif. Ýanky oglan, çalan oglan, bagşy oglan Mehmet Nurif. Durnalar aydymna dutardy, taadym ýerine ýetiren oglan. Diýmek onda siz şo jedelle utupsyňyz da ha? Ondan başga da bir näçe aydymlarymda da şeýle kardeşimiz Mehmet Nurif bilen bile işleşip dutardy, köplençip bile toy märakelerde de çykyş edip ýör. Size üstünlük getiren aydymam durnalar aydymam boldy elbetde. Şol aydym şol meňdeş bolsa da bir hil halkyň içinde özüniň taýlandy. Halkynyň öz töýgüsini tapdy. Dogry aýdýaňyz, onda bile geldi gepleşiňiziň şu ýerine, şu durnalar aydymam ýerine ýetirip beräň öz sadyňyz bilen.
aýdylaryňyzyň temasyny ünsler ýaňyzmy özüňiz? Hawa. Esasy haýsy temasyny özüňizde has ýakyn. Tüýgi. Tüýgi tema. Hakkında ýazylýan aýdymlar. Ýürege has. Aglawa haýsy şahyryň goşgularyndan aýdym aýtmagy halaýaňyz? Ýan gaýtysym ýaly. Şahyr gaýtmaşyň aýdymlary bar. Şahyr toýlap bersin. Sözlerine de bir näçe aýdym aýtdym, perwan aýdymy bar. Ha. Ondan yine de entek ýaylyma gitmedik aýdymyň biri çynmyka ýalanmyka. Täze aýdymmy? Täze aýdym. Eger- Bir bençik hinglenip beräýin. Bolýa. Eger mümkin bolsa, birin gepleşigimizde şol aýdymy ýerine ýetirip beräýin. Giň bir duýgy dürt ýer böwrüm çynmyka ýalanmyka. Tinig bilen geçgen ömrüm çynmyka ýalanmyka. Senin maňa bolan töýgüm, meniň saňa bolan töýgüm. Toňy duman örtün duýgum, çynmyka ýalanmyka. Çok sağ olun Halipa. Bu aýdymyňyzdan, täze aýdymyňyzdan üstünlük getirdim size. Tez arada sağlanalarımız bilen işler halkymyza ýetirer. Çok sağ olun. Üstünlük getirsin Tulgat äleminde size. Ondan başga da aýdymlarym köplenç gaýnagam Ademberdi Kakaýewiň sözlerine de Şahyr. bir näçe aýdymlarym bar. Neýledi ysgyň meni. Bir näçe töýg aýdymlar watanymyzy wasp edýän Mehriban arkadaw herdarmy wasp edýän aýdymlarymyzy öýle gaýnagam Ademberdi Kakaýew sözlerine bir näçe aýdymlar. Söyleme sizden Tulgat maşgalasyna durmuşa çykypsyňyz da, ha? Hawa. Söyleme. Yollasın özüm bilen bir kärde, bagsy, detdan aýtýa. Hiçdem garşy bolan oklar, ýurjum bar gyjakda. Söyleme. Bile toý märekelerde aýdym aýdyp ýör. Maşgala bolup toý märekeleri, insanlaň, adamlaň toýlaryny soňýaňyz. Hawa. Söyleme. Ähliňizden Tulgat üstünlüğüne arzu edýär. Halipa, zenan üçin durmuşda iň esasy zat näme? Benim için gerekli zatlaryň biri jan taglyk, başgala agzy berligi. Edil şu ýerde sözümüz gowy bolmaz ýa bir owadan aýdymy dinleýijilerimize ýetirelim. Aşdyny. Yaşayan yâde düşýär, iri durup geçenden.
siz aydymçy hem destançy ýöne şol hünärlerden başga da özüňiz şu hünärem bir öwrenäýsedim, biläýsedim diýen hünäriňiz bolupdymy durmuşda? Bagçylyk hünärinden başga da men öýde haly dokoýadym. Söyleme. Haly dokuman kim öwretdi? Haly dokuman ejemden öwrendim. Ha, ejeňizden öwrendim. Mellem işleri bolsa da ediberýärdim. Söyleme. Mahar bisirip bilýän, maharyňam şol gadymy talçyn köje maharı soň yumurta berip diýilýär daşagynda. Füýüj bişirýäňiz mi? Hawa, palaw bar. Hawa. Oy. Sizin bir füýüj palaw. Jewenunan edilýän kurtuk diýilýär. O näle harwalýar? Kurtuk şol jewenunan edilýär. Bäş garmaň soň galyň görnüşi ol jewenunan edilýär. Şol ýaly maharlar bisirmäni gowurýar. Söyleme. Belki Hudaý netip etdi, eliňizden bir füýüj nahar. Netip bolsa. Daşary ýurt sahnalaryna çykyş edip gördüňizmi Halypa? Hawa, Hindistana, Türkiýa, Germaniýa, Malaziýa, Täjikistana, Özbekistana. İlkincigiden ýurduňyz. İlkincigiden ýurdum Hindistana gitdim. Hindistana. İçiňizde näil duýgu geldi şonda? Talip döwrüm. Hawa. Oşa maýokly ýywadyň naky. Türkmen Milli Konserwatoriýasyny okaýakam. 1-nji ýyl talipdim Hindistan. 1-nji ýyl talip wagtyny. Onda da Halypa Amal Türkmenistanyň halk artisti Cemal Taparowanyň Halypa Amal şol orkestrda aydymlarymı dinläp Hindistana gidişlikde menen şolaň arasyna goşupdyr. Tagwakyn Halypa Amal. Halypa, eger üýtgedip bolýan zat bolsa, durmuşyňyzda näme üýtgederdiňiz? Hudaýa şükür, men bagtly denan destan perdendim, bar ýollaşym bar. Arkaýyn söýýän kärimne işläp, öz kärimne zähmet çekip halkymyzyň toý bayramyny berek bilýär. Köp sag bolun Halypa. Eserlerini halayan şahirlaryňyz barmy? Türkmenistanyň gahrymany Halypa denan şahirlaryny Gödel Şagylyewanyň eserlerini, söýleýärsiň eserlerini, Gaýyp Jumaýew bar. Öz gaýnagam adym berdi, Kakaýew köpden şolar bilen işleten soň, şolaryň ýazýan eserlerini öz gönüme has ýakyn taýýan. Ýakyn taýýaňyz. Durmuşda iň kyn görýän zadyňyz. Durmuşda iň kyn görýän zadym ağlamak, halamok. Sizi ağlasalarım Men halamok. ağlasalarym halamok. Geçirimlik edip bileňiz. Hawa. Halypa, siz özüňiz bir näçe köp sanly halypalardan tälim aldım, dutar çalmany öwrendim, destan aýtmany öwrendim diýdiňiz. Ýöne siziň öz şagirdleriňiz barmy şu döwürde? Hawa, men aýdym aýtýan şagirdlerim bar, köpdi ýaýlama çykyp ýörler. Men aýdymy gowy görüp gelýän şagirdlerim bar. Menem olara öz halypalarymdan alan maslahatlarymy olara maslahat berýän. Halypa teňşiler ýaly aýdymlaryny, turnalar aýdymyň gowy görýän, gawan aýdymyň gowy görýän, gözleriň garaşýan aýdyp ýörler, gyýy şagirdler. Begenýän, Perwan aýdym aýtýarlar. Aýlymny görüp begenýän. Meňem aýdymlarym aýdylja kenişler ýaly diýip duýsanýan. Olaryň öz boluşly setleri bar, olara da men çyn ýüregimden arzu edýän, durmuşda özüniň ýolunu tapmaklaryny arzu edýän. Köp sag bolun Halypa, arzularyňyz hasyl bolsun. Sahnada ýene näçe ýyllardan soň ýene bir täze baltaýatjana, ýagny elbetde netip bolsa ulu sahnalarda garaşýar. Netip etse Allah ýol berse, çygyp jagalmam, özüm ýaly bagş edetmem gelýär. Hawa, arzuň hasyl bolsun. Özüm isleýändir gatdy ha? Hawa, öýe barsam gülüpçük aýdym bilen garşalýar. Bar ýa-da ýa-da gitýär. Işden ýa-da barsam. Hawa. Söyleme. Köp sag bolun Halypa. Bilşimiz ýaly ýene sanly günlerden milli garaşçylygymyzyň şanly 32 ýyllyk toýlanýan ýurdumyzda siz destançy bagş hökmünde bir şanly toýmyzy destana salyp bir odan edip bir gutlap berseňiz mümkin bolsa bilen gepleşigimizde. Başdyna. Al hayır ýaşy, nädip joşmatyn bagşy, gahrymanyň gerçekden arkadagdan arkaly. Özgörüşli watany mirasy bar tarpaly. Bedew badyn gowşatman, joşup şandan şöhratdan
küş tepip, lala kakıp, ıhmılleyran aydıp, arka dağlı ter dağlı zamanımızda milli garaşsızlığımızın şalı toyunu uludan toylar boldular. Muna da bağış yüreği coşa gelip, bir nama aydar boldu, gör bak näme diýdiler. Yine de bir gerek, öz gepleşiňe de çağırıp, biziň aýdymlarymyzy, bir ýürek duýgançlarymyzy deň paýlaşyp, halkymyza ýetirýäňde köp sag bolsun aýdýan. Şu ajaýyp pursatda da bizi şu ajaýyp pursatlara, ajaýyp derejelere ýetiren, ajaýyp durmuşda ýaşadýan, owadan ýaşadýan mehriban hem gahryman arka dağlı terdarmıda yine de bir gerek köp sağ olsunum aýtýan. Milli garaşsızlygymyň şanly 32 ýyllyk toýlanýar. Şu şaly toy bilen bütün türkmen halkymyzy mehriban hem gahryman arka dağlı terdarmyzy tüýsüregden gutlaýan toýlarymyz toýulaşsyn. Atmamyz arasda ýurt parahat bolsun. Birem näme gijämidi günnir edip işler döredör tähmet çeker halkymyzy, ýurdumyzy mehriban hem gahryman arka dağly terdarmyzy degendir durar. Köp sağ olun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Goý hemişe ýurdumyzda toýlar toýulaşdyn. Şu pursatda mehriban prezidentimizi, gahryman arka dağly terdarmyzy şanly garaşlygymyzyň 32 ýyllyk toý bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Goý ýurdumyz parahat, durmuşymyz abadan bolsun. Hemişe ýurdumyzda toýlar dursun. Halipa inni gepleşigimize gelýän her bir mehmana biz ýörüýti hemaýetkarlarymyz bar. Şolar tarapyndan sowgat taýýarlaýar. Eger mümkin bolsa sowgatlanma size gowşursak. Biziň gepleşigimize hemaýetkarlyk edýän deňsiz taýsyz ýeketäk Katmer kafesi özüniň süýjüligi bilen size hödürleýär. Toýly günlerde öýümizde balalaryňyz bilen çaý içersiniz. Halipa bu bolsa yine bir hemaýetkarymyz Lolis kosmetikasyndan elbetde owadan genallarymyza esasy gerek zatlar, kosmetikalar. Toy günlerde ulanarsyňyz. Bu bolsa her ädimiň rahatlygyny doýuň diýip, rowşan aýakgaplar size owadan kowşlaryny aýakgaplaryny uratdylar. Oğlum cennet meni günne geler ýaly etdigir gepleşiňere. Gelin arkaýyn biz siziň aýdymlaryňyzy dinlemäni bileýär. Halipa gepleşigimiziň soňuna ýene bir gerek size köp sag bolsun aýdýar, ýerine ýetirip beren ajaýyp owadan aýdymlaryňyz üçin köp sag bolun, gepleşigimize gelip galykly görünmeleриňiz üçin sag bolun. Goý owazyňyz mundan beýlägen belentde ýanglanyp, diňe bir ýurdumyzda däl, dünýä ýüzünde ýanglanyp dursun. Goý ähli dünýä siziň sesiňiz tanasyn. Sag bolun. Sag bolun Halipa. Mehriban tomoşaçylar, şunun bilen durmuş turalga satly gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip gutarýar. Elbetde gepleşigimiziň hemaýetkary gepleşigimiziň ýazgy eden ýerimiz Sultan restoranyna da köp sag bolsun diýýär. Siz bolsa Türkmen Portal web saýtymyzdan daşlaşmaň. Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.
Sol cedanım azatımı Çalma dönen gül yaşımı Tirarım olsam yar gelinmi Çalma dönen gül yaşımı Tirarım olsam yar gelinmi Çalma dönen gül yaşımı Tirarım olsam yar gelinmi Yar gelin